Bolýar. Ynsanda iki forma imtihan bolýar. Set derset imanyň imtihany bar ýöne. Iman, Men Allaha iman getirdim saňa diýip, Allah Taala seni öz halyňa goýmaýar. Ma kana Allahu liýezerel mu'minine ala ma entum aleý hatta ýemizel habise minet taýýib. Allah Taala men munafyk bilen muhlis saýlamasam, meni el çekmeýär diýipdir. Imtihanatlar gelýär, muşkilatlar gelýär, narahatlylar gelýär. Nämeden üçin? Saýlanmaly musulman dogan. Düýn günde birden danış oglan Telegram üstünden habar berýär, birden danışga okýar. Danışgada muallimi danışgamy şeý diýip aýtdy ki, Allah Taala ynsany imtihan etmeklige näme ihtiýajy bar? Allah meger muhtaç bir ynsany imtihan eder ýaly. Ýa Allah muhtaç däl bir hiç wagt. He? Allahu samat. Emma Allah Taalanyň imtihany nämeden çürim? Dogruçyla bilen ýalançyla belli bolmaly. Alif Lam Mim 21-nji paraň içinde Sure Ankabutyň başynda okydyk-da. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna we hum la yuftanun. Ahasiban nasu aýa ynsanlardan, jynlardan, erkekler, zenanlar aýa şuforyň gümän etýärlermi? An ýekulu âmennâ ki aýtdylar biz iman getirdik, biz Allaha kyýamata imanymyz bar, we hum lâ ýuftenûn şolar imtihan edilmesiler bolmaýar diýýär Allah Taala. Şolar güman etýän iman getirdik biz, kyýamata imanymyz bar biziň. Kurana imanymyz bar biziň. Imtihansyz bolmaň, bolmaýar diýýär Allah Taala. Imtihan nämeden çürim? Ve lekad fetennellezine min kablihim. Biduni şekkatdan bulardan awal geçenlerde biz imtihan etdik diýe, bizlerden awala geçen imtihan bolugny. Nämeden çürim? Fele ya'lemennallahüllezine sadaku. Ta Allah Taala ýüze çykarsyn bilip dur ahym o. Bilýänligine gürrüň ýok oň. Fele ya'lemennallahüllezine sadaku. Ta Allah ýüze çykarsyn sadyklary. Ve leýa'lemennel kâzibîn. Ýalançylary Allah men ýüze çykarjak. Sen çypba çynyň bilenmi? He? Çypba çynyň bilenmi ýa ýöne bärdenmi? Ýalňyş da birden jawan oglan sataşdym. Ýapba ýaňja. Sen ne gelen aga? Biz bar Kümüşdepeden gelýäs diýdi. Sen şu çaý boýunça bolup gelen ak sen diýdi. Gelemak, geljek, bolanak. Men bilýän muşkil nirde diýdim. Näme diýdim. Ýüregiňde dogry isleg ýok sen diýdim. Dost oglan na? Dost dogruja aýtdy maňa. Na sen şaýtýan dogruja gürrüň diýdi. Sen kalbyň eteginde teýinde wagan etmek ba bolsa, wagan düzelmek ba bolsa, wagan Allah bilen pygambere görä bolmak ba bolsa, mahal Allah sen marakin towfik bermezin saňa. Boljak zat däl ahim. Allah şu kadar mehribany, şu kadar mehriban kafirlere berip du. Eger sen ýüregiňde şu teýinde çyndan Hudaý bilen pygambere görä bolmak ba, Çyndan diniň ýolunda öwe gitmek ba. Çyndan bir jelse haý dini şereket etmek ba. Çyndan Kuran okymak ba. Çyndan ertir namaz mesjide barmak ba. Bäş wagt namaz jamatdan galmasynlyk ba. Allah saňa towfyk bermesin, bu boljak zat däl musulman dogan. Allah bilip dur. Fele ya'lemennallahu lezine sadaku. Allah men sadyklary ýüze çykarjak. Ve le ya'lemennel kâzibin. Men ýalançylary da Allah ýüze çykarjak diýipdir. O zaman şo taýdan bar musulman doganlarym, Kalben Allahdan hidaýet dilemeli. Hatda şu wagt biziň türkmen säramyz bar ahym. Şu biziň türkmen säramyz amaje ihtilafaty muhtelif. Her kim bir gapdaldan gygyryşyp ýatyr, meň aýtýanym dogry. Biziň alyp barýan ýolumyz dogry. Kimiňki dogry? Allah bilen pygamberiňki dogry. Her kimiňki-de şu Allah pygambere deňňese şoňky dogry. Indi siziň gözleme bolýar, biraz tahkyk etme şuny. Ama Allahym bir zat diýipdir, ol surallah hemen kabul etmäň şuny. Tahkyk ediň şuny. Hanefi mezhep bilen jur gelýärmi ýa gelmeýärmi? Her bir meseläň hakynda. Zenana ýüzüni örtmelimi, örtmeli dälmi, mährem, namähremiň gürrüňi, sakgalyň gürrüňi, o saýmanyň gürrüňi, ýene bir zadyň gürrüňi, şeýle dälmi? Jeşn tewelle tutmagyň gürrüňi. Şu arada nagadar şuny maňa iýip bereli bar, ämin diýip aýtýanlar bar. Yhtylaf-da bir şohy yhtylaf däl-ha. Yhtylaf beter ulakan yhtylaf. O näme diýip? Ola iha-i, iha-i, ämin-de ämin, ämin-de ýa Allah kabul et diýdigi. Bu tarapdan bir jemaat dur, heý, günä şi diýýär. Nagadar fark bar arada bilýäňmi? Beter bir, ýene bir şikafi arada ijat bolugly, asyl gabyla bar wesfde. Oňuşar ýalak däl-ow bir oturyşma. Ola, ola iýip durly, ämin-de ämin. Bu tarapda bir zamatda dogry diýýär, günä şi diýýär. Nagadar bolýar? Onsoň şo taýdan şuny Allahdan dilemeli. Ýagny mahal bir zat, meni sen sadygana Allahdan dogryny diläýli, Allah dogryny kök etmesin. Dogryny tapmak kyn däl ýöne. Dogryny tapmak sen sadygana durupda Allahdan dileseň, o bahana, bu bahana, o kitap bahana, bu CD bahana, o jelse bahana, dogryny düşünersiň. Ondan beter kyn zat aňyrda näme bar bilýäňmi? Şu Allahnyň imtihany bar. O-da näme? Durmada gürrüň bar. Dogryny tapmak-da kyn. Emma bu kän kynlygy ýok. Ikinji merheläň hakyny o näme? Dogra durmak beter kyn musulman dogan. Innellezine kalu rabbunallah. Bişek ol erkek zenanlar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Aýtmaklygyny her kim aýtýar. Emma yzynda gürrüň bar. Summestakamu. Soram gaýym durdular diýen şoňa. Nämene gaýym durmaly? Ämala gaýym durmaly musulman dogan. Otam şo taýdan bar, şuny aňk bilmeli ki ynsan imtihan bolýar. Emma şu imtihanatda Üstad Ybraýym Aleyhisselamda barýar-da imtihan boljaklanyşlar. Şu imtihanatda käsi imtihanat bar sen bilýän şuň hikmetini. Nämeden üçin şeýle boldy? Saňa päşgär biljek gürrüň. Hama bäş wagt namaz okaýarsyň nämeden üçin? Ýok muşakgat bir zatda. Öz arassalygyň, günäň şoňa-da şu dünýede berekediň bar, ýüzi-gözüň awadanlygy, malyň, janyň, janyň saglygy. O öz Hudaýyň bilen kepleşýärsiň. He? Nagadyr seň yzzat abraýyň şu dünýede artýar. Sadaja belli gürrüň, bäş wagt namaz dogry bir imtihan, emma hikmetleri belli. Hikmetleri belli, hatda yzary ilmi-de belli. Ala daň bilen turup, gün dogmaka turup-da, şu hawaýy azatda istinşak edip-de, sen jan saglygyňa nagadyr peýda. Imtihanlar iki ynsanyň öz haýyr-salahyndan üçin. Yslam gelipdir, imtihana meşhur bismillah. Näme üçin? Muşakgat şunda janyňa zerer bar. He? Jan. Şoňa meňzeş nagadar imtihanlar bar, etmeli etmelileriniň üstünde. Hikmeti maňa saňa belli. Nagadar imtihanatlar bar, a sen hikmeti belli de. Bileňak näme bolanlygyny. Alaha ogluň ölýär. Alaha gyzyň ölýär. Alaha zenanaň aýrylýar. Birden berşikes bolýar. Ol garyp etdir Allah Taala. Näme diýip? Şu zatlaryň hakynda-da Allaha razy bolmaly. Allanyň özi gowulýar. Beren özi, alan-da özi. Pes imtihanatlarda bir wagtda şoň eger hikmetini zadyny aňlamasak-da, Alladan näme şoň razy bolmaly, meň hik, meň haýrym şundadyr diýip düşündirmeli. Ol bir imtihanatlar ki ynsan bilýär nädip bolanlygyny, Allah saňa öz gudratyndan, ylmyndan kökedip dur ki şeýle bir zat. Emma ol bir imtihanatda ynsan bilenakda näme şeýle bolduka, bu taýda sen teslim bolmaly. Şu teslim bolmaklyk musulman dogançlarda ol okan bir imtihan.